Salam ekran doganlar. Geçer eydi dilleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Ekran doganlar bugün adatdan naşar ýagdaýda gysgaly bir gysgaçyk efir etseň diýip haýyş geldi. Türkiýedäki käbir köýne dostlardan, tanışlardan, işleşlerden, kursdaşlardan, şolaň Türkiýanyň daşary işler ministrligine şeýlede Türkiýanyň dürli daşary ýurtlardaky ilçihanalarına, zatlaryna işleýän şol wagtyň özünde de Türkiýanyň içeri işler ministrliginiň dürli wezipelerine işleýän şeýlede içeri işler ministrliginiň ýokary wezipelerine işläp häzir hormatly dini çalşa çykan ýaşullar, tanışlar, zatlar bizi Türkiýede bollan bizim özümüzü kämilleşdirmemizde esasy rol oýnan ýaşularymyzyň, zatlarymyzyň haýysy bolansoň şuň garaşylmadyk ýagdaýda, adatdan naşar ýagdaýda ýola taýýarlanyp ýörkäm şonda da efir gysgaçyk edinli bolýar diýip şolar bilen näderleşdim. Bilşiňiz ýaly mehmanda onlar Adatlyk radiosyna bir habar çykdy. Şolar ýaly 10 noýabr içindemi näme Türkiýeden çykyp ýetişmedik. Türkiýede gaçyk bir kanun ýagdaýda bolan watandaşlar, ýagny Türkmenistanyň wiza möhkleti götüren ýaşaýyş ruhsady möhkleti götüren ýa-da hiç wagt ýaşaýyş ruhsady alman onlar şeýlen näri köp wagtdan näri gaçyk gezip gören Türkmenistanyň watandaşlar öz istegi bilen şu halkara uçuşlar başlandan soň şolara geçirimlik edilmeli, şolara bir ay berilmeli, şol bir aýyň içinde çykyp ýetişde şolara hiç ýyly deport goýmalylar Türkiýe tarapdan şolara kanuny taýdan bir päsgelçilik, gadawançylyk zat goýmalylar, çäklendirme goýmalylar diýen şolara ýaly bir habar we maglumat we muňa bilen araşykly köp sanly gurrunlar bolly, zatlar bolly. Ýöne hiç ýerde bu Türkiýede Türkmenistanlylar bilen maglumatly, onda da Türkmenistanyň ukbalyny düýp götür üýtgeçjek kararlar, hereketler bilen baglanşykly. Şolar ýaly habar çykýar, gurrun çykýar, gıýbat çykýar, ýa şoňa meňde şöň hiç ýyly nime ýok, resmi nama ýok, karar ýok. Kagaz bilen resmi nama bilen şoň şey görkezip bilenoklar. Näme üçin? Biz şuň üstünde köp kelle döwdük. Onuň iň soňunda şu köp sanly watandaşymyz ýüz tutdy. Türkmenistanyň agyna çykdylar. Öýme-öý şolar ýaly eger resmi ruhsady bar bolsa, ýaşaýyş ruhsady bar bolsa, şol ýaşaýyş ruhsadyny görkezen adresinde bolmayan Türkmenistanyň watandaşlary deport edilmeli, şolar bilen araşykly kanuny iş golgunmaly diýip şolar ýaly bir karar çykdy. Şol karar bilen araşyklan dokumentdan soradyk. Ýöne bize şu iň soňky, hani şu 10-njy noýabr içinde gaçyk ýagdaýdaky Türkiýedäki, Türkmenistanyň watandaşlary Türkiýeden çykyp ýetişmeli diýilen habar bilen araşykly resmi namalar geldi. Bize subutnamalar geldi. Hakykatdan hem şeýle zat barmy? Ýokmy? Inni men elimde Türkiýanyň içeri işler ministrliginiň bir resmi kararnamasy bar. Bu kararnaman hemmelere, degişli ýerlere ýaýradylmaly diýilen wagty ýüzünde ýazylan 10 senesi 2020-nji ýylyň 10-njy iýuny. Inha subutnama. Inha şol resmi hat. Şu
Şu resmi sowutnama kara. Şoňam häzir türkmençe terjimesini okap berjek. Bu İçeri İşler Ministrliğiniň karary. Inni size Türkiýeň Daşary İşler Ministrliğiniň kararyny hatyny görkezýän. Şu 10-njy noýabra çenli Türkmenistanyň gaçkak ýagdaýdaky türkde bolup beren watandaşlarynyň Türkiýeden çykan wagty şolara deport goýulmaly dälligi bilen baglanyşykly aýdylýan gurrunlaň sowutnamalary, faktlary, resmi namalary şundan ibaret. Nikaberler aýdýa bizdiýe şolara ýalaky kimin Interpollu adynyň duranlygyny gözleginde duranlygyny onu bilýäs, biz şolara ýalaky kurutoy diýe. Ondan ýene bir aýdýa ay bizdiýe inha şolara ýalaky kurutoy diýe. Soň täze bir künti çykdy TikTokda öň ady Garakjydy, Garakjy. Soň ol adyny ütgedip Garakçy etdi. Ol gowy diňläp eýdarlaýan bolmaly bizi. Indi bu siyasi küntüjük, bu ruhnama döwrüniň göwgelejigi bir video goýupdyr. Ýani men efire başlajak bolup oturkan biri iýerdi. Şo taýda hawa nämemişin men etmişim, men nähili gowy adam dälligim, men etmişlem, kemçiliklem ýakynda açylýarmyş. Aho, Malakasov, çumoşnik. Kançita, sen bir ýeriň açylaýmasyn? He? Bular ýalaky zat habar berilende inha şeýle habar berilýär. Gowy diňle, ykçam diňle. Gysmaly ýeriňi gowy gysyp diňle, bir gedekden 5 gedek diňle şunu. Seret. Şo Garakjy TikTok'taky harp ýalňyşlaryny henidem goýup berip samsyk manipulýasiýalar bilen meşgullanýar. Halkyň aňyndaky hakykatlary, edep terbiýäni zaty kadalary özüne görä tokluja durkuna görä ýetgetjek bolýanda. Ine şolar ýalaky biriniň kimdigini, hakyky ýüzüni, etmişini watana we halka garşy dönüklüğünü subut etjek bolanda Garakjy TikTok'taky çumoşny şeýletmeli seret. Biriniň özüň ýaly, biriniň sen ýaly çumoşny, biriniň agasy Marada Türkmenistanyň Mar şäherine Energetika institutuna kafedra dekany. Döwletiň resmi wezipelisi, rejimiň gullukçysy, Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugy, İçeri İşler Ministrligi Türkmenistandaky haram tokumyň diktatorlygyny gollayan, şonu ayakta tutup şoň dowam etmek üçin günne 5 wagtyna däl 50 wagtyna ommolýan biriniň inisi sen özüň ýaly biri. Halkyň öňüne çykan bolan aktivistler bolup, halk üçin, watan üçin bir iş edýän kişi bolan şeýdip gören biri özüň ýaly oýnatdy. Şoň üçin biriniň bir ýere açylanna, sıra açylanna şolar ýalaky edilýär. Berk belli şunu. Şolar ýaly edibilmeseň, ömrüň ötgençe balak geýmegin. Erkekmiň, urkoçumyň bilen mok men üçin tapawdyň ýok. Ýöne etjek bolýan bolgusyjy hereketle sen özüň çöpdüýdüňmi dogry suwut edýär. Gömük özüňem. Soğutsuz. Indi dinle.
Sen ýalaky we ýanky ýalaklara oynadylar. Biz size syýasy gaçywatalga alyp berjekdik. Senem oynaýarlar häzir. Senem prezerwatiwy oyna takyp dökülenden soň hemmede zınk koýberýärler. Aýtmady diýme, ýazyp koý, belli edip koý bir ýere garapjy TikTok'taky. Inni özüni şolara ýalaky sen ýaly daşary ýurtda Türkmenistanyň watandaşlaryny aktivistlik ağırlawlary bilen, oppozisiýa ağırlawlary bilen ağırlap, çürkäp, kösep, şolun bagtyny ýatyran maşgalalaryny dargadan adamlaryň gepini edip, ýa şolara ýaranjak bolup, bize töhmet atan bolýan, şyltak atan bolýan, ýene şoňa meňdeş görüpçilik eden bolýan, elinden gelse asmany çek. Biz kamera, mikrofonun öňündäki adam, onlar çeýlenler. İnternetten döremäken bizi görüşün içinde mat. Seni oynayanlaram internet bazatlara düşünmeýän wagty biz görüşün içinde mat. Bu ýeňiş kazandan wagtymyz gelersin. Şonda sen bilen başgaça gürleşeriz. Sen bu dostun bilen. Inni Mari Energetika Institutunyň umumy matematika, fizika we informatika bölümünde şol wagtda muň agasy molum işleýär. Awa bular ýalaky kurtoy aktivist, bular ýalaky halkyň, watanyň bähwidi üçin bular ýalaky görüşýän bolsaňyz garakjy. Onu näme üçin siziň bu yakyn aga iniňiz, dogun garnaşyňyz, ejeňiz, bajyňyz, daýdaňyz, planyňyz Türkmenistandaky haram tohumyň diktatorlyk rejiminiň ýokary wezipelerini işläp berlerler bular näme üçin? O bulara hiç kim hiç tatdiýan oklar. Bular arkaýyn bir ýorganyň aşagynda isleýän wagty meheme bilen, isleýän wagty içeri işler, isleýän wagty prokuratura, isleýän wagty islenlik wezipeli diktaturan adamlary bilen, ýol başçylary bilen çeýdip keçip berler. Şular ýaly bolýarmy? Onda siziň aktivistlik hökümini kabul edýän zadyňyz, görkezýän zadyňyz şundan ibaratda onda. Onda siziň we sizi oynaýandan size syýasy gaçywatalga alyp berjek, etjek, zat wadalar bilen oynap sizi soňam prezerwatif ýaly dökülenden soň zıňýan adamlaryň zadyň hemmesiniň maksady, hemmesiniň halka görkezmek isleýän aktivist obrazy onda şundan ibaratda şeýlemi? Aktivist onda siziň ýaly bolmaly. Şeýlemi? Adam satýan, özüni satýan, her kime hödürleýän. Senem soňky döwürde köp süýkenýär. Öňe biz adaty erkek adam. Biz tebigatyň kanunlaryna görä ýaşaýar. Men jandan iziz gowurup söýýän gelinmi? Men erkek adamlar bilen işim ýok. Şoň üçin satanyň arasyny neme edip gören ýigitlerimiz bar. Şolar sana kömek eder. Bular ýalaky bir ýeriň gaty erbet agarlaýan bolsa. Garakçy TikTok'taky. Inni bolmamy? Ina şolar ýalaky açylmaly, syr açylan wagty. Mari Energetika Institutunyň kafedra dekany. Sen ýalaky bir oýnatgyň, şolar ýalaky halkyň kameralaryň öňünde parang panlap, oňa-muňa göňetmesilik edip, tökmet atyp, adam allap, birini tutup bilse şonu etjek bolup, neşesi yetmedik wagty hemmekşe azarlap beren, şolar ýalaky özüň ýaly çöpdüýün zaňyny açylmaly ýeri açylanna inha şolar ýalaky bildiriş edilýär. Açyljak bolanna. Açmankan öňünden şolar ýaly bildiriş edilýär. Senem öňren köşe.
nähil bildirse edilmeliligini şey öwren. Inni mähkemanda bolunur, biz temamyza geçeceğiz. Şo Türkiýedäki bir kanun ýagdaýdaky Türkmenistanyň watandaşlary 10-njy noýabr içinde Türkiýeden çykmaly diýilen gurrunun kanuny subutnamalary, ýanky dokumentler, men ýygymda da bar o dokumentler, her şey 2 tane dokument. Şol dokumentlerin men size türkmençe terjimesini okap berjek. Ondan soň gysgaça özara pikir alşyk we şey diýen şuňky efiri ştada jemlejek, gysgaça efir etjek. Şoň üçin aýtlaşmaň. Ýaşullar bu köp illeşlerimiz şu mesele düşünmeýän soňlar şolar üçin gysgaça efir etmeli bolýar. Inni birinji dokument, birinji subutnama, birinji resminama. Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministrligi Ankaradaky hormatly diplomatiýa işgärlerine ministrligiň 16.03.2020 sene we 2020 drop 64 25 26 66 drop 31 17 43 46 sanly notasy bilen baglanşykly täze görünüşli koronavirus salgyny COVID-19 sebäpli halkara uçuşlarynyň ýatyrylmagy üçin öz elinden bolmayan kut şeýle päsgelçilik zerarly. Ýurduny dolanyp bilmeýän Türkiýedäki daşary ýurtlar bu adatdan daşary ýagdaýyň dowam edýän möhletini oskopkaň içinde gatnawyň durdulan gününden halkara gatnawyň açyljak gününe çenli bolan möhleti öz içine aljak görnüşde viza ýa-da oturum, ikamet, ýaşaýyş ruhsatynyň bir eýýam guturup bir kanun ýagdaýdadygy anyklanaýanda da olar hakynda kanuny işin gowgulmajakdygyny, resmi işleriň başladylmajakdygyny beýan edýär. Ministrlik bu kanuny egilşik barasynda Ankaradaky ilçihanalara degişli bölümlere hem habar verilmegini haýyş edýär. Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministrligi bu pursatdan peýdalanyp Ankaradaky diplomatiýa işgärlerine çäksiz hormat goýýanyny ýene-de bir gezek nyňtaýar. Möhür, gol, sene we barkod, ýagny elektronik şotaýda elektronik görnüşde gol çekili, gol goýulan. İkinci resminama Türkiýeden gelen Türkiýe Respublikasynyň İçeri işler ministrliginiň daşary ýurtlara seredýän edarasy. Paýlanan wagty 2020-nji ýylyň 10-njy iýuny. Resminamanyň belgisi 14 42 60 41 3 sany 0 ulu harp nokot 21 296. Tema uçuşlaryň goýbolsun edilmegi sebäpli viza düzgünini bozan ýagdaýyna düşýekler. Ýaýradylmaly ýerlerine daxily bolany. A 03.04 2020 sene we 15398 sanly resminamamyz. B. İstanbul Vilayet Häkimliginiň 22.05.2020 sene we 46124 belgili resminamasy. Bilinçli ýaly degişli birinji A resminamasy bilen COVID-19 ýokanjy zerarly ýüze çykan adatdan naçary ýagdaý skopkaň içinde gatnawyň mümkin dälligi sebäpli Türkiýede kanuny ýaşaýyş düzgünini bozan daşary ýurtlar üçin her bir döwletiň öz şertleri bilen bilelikde migrantlaryň öz utaýaryna bolmaýan bu çäklendirmäniň dowam edýän möhletini gatnawyň ýapylan gününden
açılan günneçenli olan wagty öz için aljak görünüşde viza ýaşaýyş ruhsady gutoranlygy anyklanan, saklanan, tutulan, durdulan bir kanun daşary ýurtlar hakynda. Haýsydyr bir sebäpden skopkanyň içinde saglyk, ýol helakçyligi, gatnaw mümkin dälligi ýaly sebäplerden viza ýaşaýyş ruhsady düzgünlüğini bozan migrantlaryň goşadyrnyň içinde çe toparnaky çäklendirme kodu programmasyna alınmaly dälligi bildirilipdi. Beýlik tarapdan dahilly B ikinci resminamasy bilen halkara gatnawyň goloýda adaty ýagdaýda başlajakdygy aýan edilip, adatdan naşary ýagdaý çäginde egilşik edilen şol daşary ýurtlara Türkiýeden gidip bilmek üçin goşmaça möhletin berilip berilmejegi soruldy. Bu çarşuwada İçeri İşler Ministrligimiziň gelen kararyna laýyklykda her bir ýurtda gatnaw ýangadandan açylan gününden başlap bir aýyň dowamyna Türkiýeden çykan migrantlara degişli skopkanyň içinde A resminamasyna görä garalmagyny 81 vilayet häkimliklerinden Türkiýanyň 81 vilayatynyňky vilayet häkimliklerinden degişli ýurtlaryň wekilhanalaryna maglumat berilmegini Daşary işler ministrliginden, ýani Türkiýanyň Daşary işler ministrliginden şol sanyna dahilly ähli guramadyr edaralardan haýyş edýär. Mehmet Sinan Yıldız ministriň kömekçisi we polisiýa baştutanynyň ornmasary, türkçesi, emniyet genel müdür ýardymjysy. Bellik bu resminama elektron gol şekillenir. Gol şekillen asıl nuskany görmek üçin nokot koduny ýazyň, gaty uzun kod. Telefon belgisi 422 05 39. Maglumat üçin Mehmet Taka Erjin kömekçi könermeni ýüz tutup bilersiňiz diýe. Inha şu mikrofon doganlar yankı 10 noýabr içinde Türkiýedäki bir kanun ýagdaýda viza möhleti dolan ýaşaýyş ruhsady bolmaýan, iş ruhsady bolmaýan bir kanun gaçak ýagdaýdaky Türkmenistanyň deport almazlygy, şolara deport goýulmazlygy, şolara egilşik edilmegi, geçirimlilik edilmegi bilen baglanşykly iki sany Türkiýe döwletiniň, hökümetiniň, edaralarynyň resminamasy. Inha ýene orada görkezýär. Bu Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň bütün ilçihanalara, konsulhanalara, diplomatik işgärlere iýeren resmi dokumenti. Bu. Inni Türkiýanyň İçeri İşler Ministrliginiň dokumenti var. Balam Türkiýe inha İçeri İşler Ministrliginiň şu mesele bilen baglanşykly kararnamasy. Bir habarnama, beliksem kararnama. Inha şu 10 noýabr içinde Türkmenistanlılar gaçak ýagdaýdaky Türkiýedäki Türkmenistanlılar bir aýyň dowamynda halkara uçuşlar ýa-da halkyň aýdyşy bilen ýol açylan gününden başlap bir aýyň dowamynda Türkiýeden çyksa şolara deport goýmalylar, şolara egilşik edilmeli, geçirimlik edilmeli diýilen gurrunlaň resmi suwutnamasy şu. Bular ýalaky Türkmeniň ykbaly bilen gaty wajib ähmiýete eýe habarlar, maglumatlar, ondan şolar ýalaky resminamalar bilen görkezilip halka düşündirilmeli, halka görkezmeli. Bolmasa bizim vatandaşlarymyz näme diýe? Döwlet ağa diýe, ýene diýe diktatorlyk diýe
gana suwsap aňyrdan ýene bir epesini hawa deport edin bärik diýen soň diýe Türkiýanyň polisiýasy, Türkiýanyň hökümeti şular ýaly Türkmenistanlary awlap başlady. Türkmenistanlary deport etmek üçin şular ýaly haýwat atyp başlady ýa-da aýdýa bir aý diýip ýöne bir aý geçmänkäde tutuplar edip deportasiýa merkezine zadyna iýerip ýör diýip şular ýaly gurrunlar aýdýalar biziň watandaşlarymyz watandaşlara ýanky aýdyşmaýaly şu resminamalar tapyp okap berdik. Näme üçin? Şu işin asly näme? Şu işin sebäbi näme? Kanuny esasy näme şu? Näme dayanýar haýsy kanuny kararnama, resminama dayanýar? Şunu biz watandaşlarymyza şunu okap bermek istedik, görkezmek istedik. Indi mekrumanda onlar bizim alyp barjylarymyza geçeli. Birinji tesvir komentariýa Garazoglu'na da işli. Garazoglu'nun Esselamu Aleyküm Mehruan iyilleşler döwlet sagaman mısınız hemme diýä Garazoglu'nun gowy ýagdaýlar özüň näli arma Allah kuwat bersin. Ama sagaman geçip ýörsiňiz tuweleme adyndan aýlanaýyn geldi ýene menem miýdar. Assalamu Aleyküm watandaşlar döwlet ömrüňiz ok bolsun. Salam. Adım bana güç verir. Güllür ya keyfim götür ya daha sonra ömrüm uzak olsun, elin yüzün dert görmesin. Garazoglu'nun Türkmen demek garakjy oýnatkuların oýnatkusy bolýar. Hawa. Oğlum Nasreddin, Hoca Nasreddin'in epenniň öýüne diye myhman gelipdir. O görgülem diye indi diye o myhman gelenler hem şoň bile tirkeşýänleri. Olaram şol pirkol tutmak üçin edýärler de. Ondan bir diýe edip ýanky epenniň görgülliğe bir şular ýaly bir gowjo diýe kelle başayak çorbasy taýýarlady diýe aýalyna bişirdiýä bolan diýe ýanky tanışlary, zatlary köp adam üýşürip gelip o myhman bolup gelip ýankyň şo höwes bilen taýýarladyp iýjek bolup oturan kelle başayak çorbasyny niýe ýelmeýärler de gidýärler diýe bular. Ondan bilgeşinden de epenni olara şorta söz bilen olary pirkol tutup olaryň üstünden gülüp beren soň ýa güllüp beren soň şondan aranmak üçin edýärler. Ondan bular gidýärler, ondan ýene bir epesli şular ýaly o bana adamlar aýdýarlar, epenni bize diýärler, ýaman gowy kelle başayak çorbasy bişirdipdir, epenni barın gidin diye utarman kase demeyin diye. Ondan inni gelýär ýene doluy adam gelýär, bir topar adam gelýär, urra üşe içerik girýär, epenna sen men ýok. O da urlerde ol myhmandan sorupno, gel geç olur ýalat ýok. Göni körsek girip geçýärler. Ondan epenna maýdýar, ni galan atlar bar da inni bular ýene çorwyjak bolýarlar on. Galan açanlardan bir zatlar ediştirip üstüne gaýnan suw guýup adetip getirýärler. Mundan ikinji topar gümpilledi. Ondan ikinji topar gidýär, ýene üçüncü topar aýdýar, barıň diýär şoň diýär, pirkol tutun sonra diýär şo neme bilen. Epenni. Bular epenniň ýanyna üçüncü gezek barýar boly. Hiç zat ýok da. Ondan gazany getirip goýýar. Gazanyň içinde de ýöne suwa, intak gaýnamadyk ýöne şöyle goýulun, goýun suw goýulun. Suwa, ondan üçüncü topardaklar geň alýar. Epenni diýär, bu näme boluşdy diýär, myhman ataňdan uly diýär türkmenler diýär. Şumu diýär, sen myhmana hormat goýşuň diýär. Bolmaz diýär. Bu näme diýär. Ondan olam aýdýar, bu diýär, anýa kelle başayak çorba bar diýdiler diýär. Birinji topar hedile toy, ikinji topar biz näme üçin beýdýän diýär. Bize de ýydyr, bize de hödürler, gysylmada zat diýär. Ondan epenna maýdýar. Bu diýär, şo diýär, size aýdýandan iýen kelle başayak çorbasynyň çorbasy diýär. Ondan Garazoglu, sen hem ýanky aýdyşyň ýaly bu garakjy we şoňa meňdeşler götün tanaman
hücum edýän adamyň kimdigini bilmän, tanaman etmän, bular ýaly sümükgülleri, ol hanrat, garillat, olaram öz kanallaryna çykyş etdiren olar, ýadyňyza düşýän bolsa. Ýöne halk bilýär kimdigini. Bular ýaly biziň bir gizliň, saklyn, açyljak bir aýbymyz, zadymyz, etmişimiz, zadymyz bar bolsa. Bu Türkmenistanyň halky, Türkmenistanyň watandaşlary, dünýäniň dürli ýurtlaryna milyonlarça türkmen doganymyz, dünýä türkmenleriniň wekilleri näme üçin bize munça materialy berdi, ananyp. Biz o materiallary dürli halkara medeniýet organlaryna dünýä köpçüligine ýetirdik. Näme üçin? Näme üçin? Olar ýaly etmişli, bir zada açylmaly, gizliň bir zada bolan, aýby bolan adama bu halk beýdip inanmaýar. Öz edýän zadyňyz bilen, etjek bolýan zadyňyz bilen öz götüňizi, öz aýyňyzy açýaňyz aslında. Özüňiz 100 derece maskara, wejara kaňyz, başga birini özüňiz ýaly görkezjek bolup 100%'inizi 200%'de çıkaryan. Allah size akıl fikir versin, iman versin, ıntap versin, vicdan versin, näme diýin? Aman ol öýden çıkanlar, bilmem ýalar diye. Mene bizar keypim götürdüm sadece o. Karaca olan Türkmen be, yardım hakkılaş diye. Näme ol düşünmedim. Bolýa dowam etýär. Mene bizar adımdan aýlan. Ağam. Näme diýär? Bukulup zaňylýan, dökülüp zaňylýan zat näme diýip çağırar soraýar. Gayrat et, jogap berip bilenmok beýdiýär diýär. Bağışla. Öteş soraýan gaýtalanma. Çynmaýdan gaýtalaman. Bizem etten, gandan, zatdan şoň üçin biriňem käwat ýalňyş ýa-ni öte geçen yerimiz bolýar. Bağışlardyňyz, mehriban doganlar, çağalar, jigijikler, megenjikler, nädip bolsa siziň toýlaryňyza döwlet kakaňyz, döwlet akkaňyz, döwlet daýyňyz, döwlet dädiňiz, nädip bolsa bilen uşap, dutarly destanlar aýdyp berer, gerek bolsa palaw uşuryp, gerek bolsa okara daşap, gerek bolsa gapka çup, gerek bolsa yer agdaryp, nädip bolsa siziň toýlaryňyza bu edip hyzmat eder. Arkaýyn bolun, men hemmäňi söýýän, mehri bilen gujaklaýan, olar ýaly zatlar bilen gyzyklanmaň. Size Google oýunjak adres iýerin, size Google oýunjak, men bärden sowat iýeren Germaniýadan. Size Google oýunjak. Ana şoň näme bilen gyzyklanyň. Şonu bozuň, düzüň, şondan täze konfigurasiýalar, täze zatlar ýasaň, dürli robotlar, transformasiýalar, şol zatlar men iýerin. Şoň üçin çağatykları mene bizar nemet sowat iýerin. Şolara täze sowat bolsun menden. Olar ýaly hemme zady diňläp soraýan bolsa. Olar awna hardaýlanan zadyna şonu zyňyp dökmeli bolýar, şoň üçin şolar ýaly. Rusya salam döwlet armagy döwlet salam edýär watandaşlar. Rusya sadece bol düýün sözüňden soň men gowlaşdym Rusya ömrüň zok bolsun. Sadece bol toýundan aýsyn Rusya. Ahlata murat biz bir-birimize energiýa berýäs, bir-birimize güýç berýäs. Inha garmoniýa, inha agdybirligiň, bileleşmegiň, birleşmegiň, bilelikde ýagşy niýet, ýagşy umyt bilen görüşmegiň hemmesiniň hasyly şundan ibaret. Dünýäde gowy däl, bu dünýäde gowy. Köp sawol düňkü jadyly sözüňden soň energiýa berdiň, zaryat berdiň, köp sawol ömrüňizde boldy. Risk sawol salam. Hoş geldin senem. Risk.
Ekranda onlar komentarçylarymyň komentarýalaryna dowam edýär. Odağa çekdirjek geldiň gelinim oklawly dur kapyň öňünde. Şoň üçin ýola taýýarlyk görmeli. Ramazan juma aňarda da bir topar edilmeli, işmeli zatlar bar. Şoň üçin aýtmaşyma. Ramazan juma bija ýerinden tutduňa bularyň döwletaňa diýär. Şo da bar. Garry oýnasa gaýtyrar diýär. Bular kim bilen oýnadýany bilen o. Kim bilen oýnatjak bolýany bilen o. Sen garşy bir adam bilen eňekleşjek bolsaň, bir adam bilen jidelleşjek bolsaň, bir adam bilen näme diýin bir söwüşjek bolsaň ýa şoň bilen jidelleşjek bolsaň, ýa fidiňi ýarşdyrjak bolsaň, ýa çiýa ýaşy kuruçy kimiň nemesi satanyň arasyndaky has uluzat bağışlardyň men aýdar. Bolmady. Bağışlardyk. Yapdym bu temany. Gepin tümmekleri şolar ýalyky bir adama tökmedi atjak bolsaňyz ýa-da tankid etjek bolsaňyz, umumman bir temada çykyş etjek bolsaňyz, şo temany özleşdirmeli, öwrenmeli. Näme şo? Mars diýilen planeta bar. Mars dik gürläwatýar, nämeden gürleýär? O tema planeta, Mars planeta. O Mars şokolady barada gürläwatýar. O planeta nere, şokolad nere? Uly il senden Mars planeta barada gürlemeňe garaşa, maglumat bermeňe garaşa senem Mars şokolady barada gürleýär. Ruhnama çüýreden kelläni. Ramazan juma hani ütgötük ýarla, ütgömenler. Komentarya geçdi. Ne üçin beýle boldy? Ýene doňup başladym. Men hiç kime islat diýmedim olar. Hüjüm etmäňde bara. Hawa doňup başlady ýene işi adam. Soňra jeýin açmaly boljak. Ekranda onlar. La nemede urdy. Onu o taýdan gidibersin, men bärden okaýyn bolmaz. Şu taýdan okaýyn. Ýörüm nemeleri. Bolmasa o taýdan çykýan çara adetden çawat geçse soğudu jynam häzir açyp oturmaýyn diýe. Awa işi gaýdan bärem nemedin. Russi, salam, risk, amansal, ýörmüň, dogan, öý içerler, çağalar, gowmy risk, Allah kuwat bersin, özü gorasyn dogan näme? Meni aljakmy diýär risk? Häzir gel risk meni ýiberýän sana. Sepi. Riskden başga bir geljek bolsa, awa risk efirden soň maslahat etjekdir şoň üçin. Ol belki çykyş edermi etmenmi bilemok. Ýöne şonda da men riske ýiberýän. Risk şol gowpsuzlyk müdürimiz bolansaň, riskin nemesini biz ýerine ýetirmeli bolýar. Awa bütün halkymyz, tomoşaçylarymyz, dinleýijilerimiz riski gowpsuzlyk müdüri tip neme olan etdi. Şoňa şöyle gödip berdi. Şoň üçin awa kino. Salam aleykum vatandaşlar, döwletaňa taýja bol. Agam düşünmedim şu wagt girdim, nirde deport edýärler diýe. Türkiýanyň İçeri İşler Ministrliginiň kararnamasyna görä, şeýlede Daşary İşler Ministrliginiň resmi namasyna görä, halkara uçuşlar yapılan gününden başlap açylýan günneçenni geçen wagtda dokumentsiz gezip gören daşary ýurtlarlara degmeler. Awa şolara egilşik etmeli. Şolara geçirimlik etmeli diýilen bir karara gelinýär. Ondan inni halkara uçuşlar başlaýar. Adaty halkara uçuşlar başlaýar. Karantinada adam götürdi, başlaýar. Inni bu ýanky egilşik
olara degmezlik, azar vermezlik, tutmazlyk, kanuny iş bolgamazlyk düzgünni tamamlanmalydymy, şonu gutoranmalydymy, näme etmeli? Yine bir egilçik etmelimi? Şol prosedura nähil tamamlamaly? Maslahat edilýär. Türkiýanyň hökümet, ýolbaşçylary, döwlet işgärleri we şeýle karara gelýär. Halkara uçuşlar başlan gününden bir ay geçýänçe şol bir aýyň dowamynda dokumentsiz gaçkak ýagdaýdaky Türkmenistanlylar Türkiýeden çıkan mahaly şolara deport goýmalylar. Şolara ýene geçirimlilik etmeli. Şolara affetmeli diýen bir karar var. Şonuň üçin ýalňyşmaýan boldum 10-njy noýabrda dolýar şol gün, şo güne çenni bir tutluk var. O her kim Türkiýeden çykyp etişek bolýar. Bir topar galagoply, alжyraňlyk şeýle beýle ýagdaýlar zatip habar berenler boldy. Şol habaryň maglumatyň kanuny subutnamalaryny görkezdi. Ne görseňiz iki tane dokument var. İçeri İşler Ministrliginiň karary, biram Daşary İşler Ministrliginiň resmi namasy. Şolary görkezdim, şoň türkmençelerini okudum. Hawa düşünmedim diýen soň hawa ýa-me bilýän öň diňledim, enem pagyr aýdyp diýen taýjol. Ýaly näme? Subada ris i şagir guruni koyi. Bu näme diýe? Düşünýäňizmi şoňa? Salykmy o? Ýalňyşyp gelen nädersiň? Rusya bilen dowam edýär. Risk näçe aýdan märi synlap gelýän. Dogun eger menlik kömek gerek bolsa, döwletde poçtan badyr elimden gelenini kömege taýin niýe ömrüňiz okbolsun taýja bol. Risk alýan. Risk hoş geldin. Assalamu alaikum. Öyle koyun. Hoş bulduk. Nereden salın? Koy başa. Ben şu tesirleri kurtarayım. Ondan senin garayışını alıp aytacakladın orada ayt. Son ne tip bolsa nemeni efir yapalı bolmasa okluğu git geliyor ya da şıklık. Sesini yapayordun. Men avidar sağ ol ağam, minnettar, ömrün olsun, hemmedat gülýaly, sağca bol, sağ ol. Yok gülýalylar, on gurrun yok, onun şolary ýalaky üns berýän, şolary ýalaky Türkmenim kanalynyň efiri bilen gyzyklanýan kaka, däde, ata, o näme diýdi, o näme diýe, näme diýmek ýaly, şolary ýalaky gyzyklanma bildirýän zehinni ýygenjikleme, jigjikleme, sowa diýermek men boynumyň borjy. Şolary hazym höweslendirmek men boynumyň borjy, şoň üçin men degişip aýdanmak çynymy aýdýan. Men aýda baram sen lakamyň gowy adamyň ruhuny gallyrýa, kepini götürýär. Şoň üçin fasol benim çağalary yatyrmaly, şoň üçin aslında gijagarlyk bir sagat ýaly men 9-da ýatyrýan, bizde sagat şu wagt 10-a gelýär. Şoň üçin näçe çal demesek, gowy dünýä atmadylar, garaşdylar maňa. Şoň üçin merkez, assalamu alaykum vatandaşlar. Giren çykmasa gowy daş bolýar. Zor etse işi içinde bitirer diye. Ne tip bolsa biz tayyar sana kömege gelir. Amangul
Ağam cevap vermedin nerede deport men cevap berdim ona. Mun geçýär. Kino TV Türkiýeden çykanyň bilen Türkmenistanyň özü içki deportu urýar. Awa gurrunsyz. Gurrunsyz. Ay bu zatlar nemäni güýmemek, halky güýmemek, ünsün soňmak, dad etmek, şu zatçy. Menäwidar Nişto bırat uğrattım çağlar yatmana. Saman yatıp dursunlar. Ağam. Yol olsun gitcek olsun biraz. Gülşölüğün yola gitcek olsun. Güydinç vereli nerve. Yankılara da cevap. Erdim mükemmel ödyen. Gülyahallıya. Sağcı ol. Minnettar. O da bir yerin tanımayanlara tanıtmadan kâmat bolunok. Dälin tayak ýola salyr diýen. Tayak bolanda ýokman fizikde dili bilenem tayaklap bolýar. Şonuň üçin Irland Miralow salam aleykum atannaşy döwlet hagiç ýagşy diýä taýja bol. Begaly Abdumutov Risi şagır diýe. Aha, durun. Bu watandaş başga dille gürleýe riski çağır diýe düşündim sana. Risk geldi de oyna risk otur. Ama risk söz sende risk. Aç mikrofonunu. Açtın mı? Risk. Risk çıktı. Ne oldu? Riska garaşyat. Risk gelenden soň riskin şu temada açacak koyacaklar da var aydar soňda çıkar. Ekranda onlar. Şu halkara uçuşlar başlandan bir ay geçýänçe Türkiýeden çıkıp yetişen dokumentsiz Türkmenistanlılara deport koyacak gelýän Türkiýe şoň bilen baglanşykly dokumentleri biz siziň dikkatiňize höderledik. Orada näme yazdı diye? Näme diye? Riski şagır diye, riski şagır diye. Gazakça ya Gırgızça görülecek bolýar şagır. Olar şagır bilşeme Gazakça ya da Gırgızça görülecek. Riski şagır diye. Adı näme şu nämen adı? Yazıcının. Begaly Abdumutov. Begaly Abdumutov diye. Risk. Şu temada aýtjak goýaklaryň barmy? Bu temada diňe halkty oýnatmak, halkty çaltyrat çıkarmak Türkmenleri imini. Türkmenistan halkyny imini öýtüp edip kelesine oýnap iyi vermek. Şu wagt hiç kim emmekim giden o, kopatın giden okunda näme üçin viza çıkan soň gitmek istemýär. Ham deportam diýerler. Şoň üçin halkty bir zaýdy kızykdyryp uğratmany. Indi. Korkup dad edip diýen ha? Bu oyun bu. Halk Araptır indikaya yanvarın başına diyer deportam vizam aýryldy diýer diýip zaýdy inem oyun oynap inem halkty uğratjak bolýarlar. Emine Türkmenistanları eminoy. O kontrakt çizilen oylan adam naçmın adam uğratılmanı Türkmenistan Türkiye'den gitmeni Türkmenler. O belli zaten. Şu an aktivistlere kan näme edilen hemmesi aktivist Türkiye'de şu an çıkıp duran. Hemmesi ağzına gelen söýüp duran amba, gıyırıp duran amba, iki tarafını işlep duran amba, üç tarafını işlep duran amba. Yok da. Şolary bir-birden näme etjek bolýar?
Endi çoplu, yığılması olmuyor endi. Toparlaması bolmuyor. Özüňkem daşyndykylar men mesela. Sebe ýyl başyndan soň, täzilden soň Ulakan Türkmenistanyň uruş boljagy belli bolýar. Şu Garapçı Taşrakça jogap bereýin-mi? Berem. Oku men komentariýamy diýe, zaýa diýe. Her kim özüň ýalymy? He? Ogrum özüne sor, orrum özüne sor diýe. Aho, näetdiň aýmyny? Her kim özüň ýalymy? He? Garapçy. Zaýa bolan sen arag, zaýa bolmasaň bular ýaly zaýa zatlar etip berermiň. Sen özüň alyp barşyň, gürleşiň hemme zatyň zaýa. He? Ogurlyk eden uýalmaz, üstüne gelen uýalarmy? Sen ol porsiýerin nyrky galmaýa, bahan galdyryp bilmeýän. Näçe süýkenseň, nämeseňem nyrkyn galdyryp bilmeýän. Bazarda geçmeýän haraýdyň bahasyny bu ýerlerden, biziň aramyzdan, bu taýlardan sen galdyryp bilmeýän. Sen ýalňyş ýolda. Hiç başla. Yok, sen baştan. Doğru ettin. Ben az kaldı biraz işlerim var şu an näme biraz kellem näme toparlayın. Ben buların mesela bir oyun gorkacak bolotyn. O oyun gorkacak bolýan. Yaman kendiğin başladılar bana. Endi men biraz kellem işletin, toparlayın kellemi. Men bular oyun gorkacak. Kimle näle gurlaşmasyny, kimle näle ýazyşmasyny, adam satmasyny. Men bular hemesini gorkajarym. Sebäbi endi mene hiç kim gynanjak da, hiç kim nämejekde, acımayan hiç kim endi men. Datoşna boldum endi men. Rehmetmeýän Rehmetmeýän hiç kim endi men. Endi şu Orsta diýär, bes paşadyň diýär, aşaň bes paşady başajak men. Ana şoň geçecek men. Biraz kellem toparlayın. Men bularma oyun oynaýan öňetjek. Kime näme ederlerçe bilýärmi? Kime näme diýjeklerini bilýän. Kimin üstüne oýnatjaglar bilen men adym berip. Sen dikkatli bol edi bolda. Sana geljekligim u habar. Sana lekin meni oýnatjak bolar senin üstüne. Onu bilýärmen. Näme etjek bolýarlar? Senin üstünde meni oýnatjak bolarlar. Onu bilýän. Etjek adam bilýän. Her hilnemeler bar ýöne biz bular götüp köp gördüler. Yo, söýgüş kıyışma ýok aňarda. Süýji gepne senin üstüne oýnaýarlar. Onu bilýän men. Men aýtdym, goýdum. Endi senin üstüne oýnaýarlar. Süýji gepne. Men sizler aýdym. Menden uzak durunlar. Haýyş etýän. Menden uzak durunlar. Uzak durmasaňyz ýama erret ederim. Köpüňize ogry diýip çykgaýtdyňyz. O bir. Endem orta çık ötesiňiz. 2. Ogrylyk eden çislaňyzy, aýyňyzy, kagyzyňyzy ýokdy pikir etmeň. Hangiňiz olsun. Uldan kiçisini aýtjak men. Kişiden uraýdymy? Tapawy ýok, 2 2 olmuş 30. Lekin memnun oynatmaň, menden uzak durunlar. Eger maňa diýişiňiz otur, eňi diýişiňiz şu otan ýerden diýişiňiz gopup kalar şurada. Otan ýerden diýişiňiz düşüp kalar. Men aýdyn oňundan. Da uzak durunlar. Gidinler Türkiýanyň içinde oyun oynayanlar, başka ýerde oyun oynayanlar. Zaten Türkiýanyň içinde oynap dursunuz. Giden pullar berip. Daji ana serda süplüge geçemeňiz. Serda süplügen berip durýar pul, giden pul qaqa ogly kisep. Öz halkyny öz ayağa saýdypdy. Öz halkyny ayağa saýdypdy. Sizlerin kaptanına paddeş kesip dursunuz. Onu düşünmeye. Menden uzak durunlar. Serda süplük. Men sana aýdyn.
Bayram çölde näme etdiň ha? Oktyabr bayramında. Doğulanyň bilen gola. Men habarym bardyr ondan. Düşdüňmi? Düşdüň? Doğulun gününde Iň sonunda näme etip goýdyň? Özüň gowy Serdar. Süplük. Yani oğlanlaryň bara hemesine z etip goýaryn. Men aýtyp goýyn. Oğlan hemesine z. Yeter. Hwatit. Abratdan gelen gaz maşininde içini taşlap getirmeňler. Türkmen şoförleriz. Men sizlere aýdyn. Kuşkunu şoförü, kuşkunu. Kuşkunu şoförleri. Men sizlere aýdyn. Etmen. İşinizi taşlaň. Aç bilmeýäňiz. Maşiny izine dolar getirmeňler. Gerekler. Özüňizden ba, öz çağalaňyzdan ba, garyndaşyňyz ba. Narkotik getirtirmeňlerinde. Kuşkun şoförler, men sizlere aýdýan. Surmaňy şunan abratny getirjek wagtyňyz. Taşlap gaýdyň maşiniňizi. Narkotik dolup başady bolda. Endi abratny gelen suýuk gazy balonlaryň içine, maştyrlaryň içine goýup getip başladylar. Çilimiňizi getirýärler. Öz peýdaňyzy. Narkotik getirmeňler. Gerekde. Etmeňler. Serdar, Nazar, ikiňe aýdýan. Nazar şagal. Sen gören oğana jaý satyp atysyň o. Gören oğana jaý satyp, yer satyp. Promzonda näme yer satdyň sen oğana? Näme sebepden berdiň yer ona? Näme sebepden? Onuň maşinlary hemmesi oturup durýar. Sarakysda, Kuşkyda durýar oğlanlar maşina. O promzonda näme şetdirjek bolýan sen? Näme satdyň oğana? O yerde. Parny geçecek bolýan. Näme parny geçecek bolýaňyz? Promzonada. Näme parny bolýar? Ota suw ýok, zat ýok. Näme parny getirjek bolýaňyz? O parnyňyz bilýän näme etjegiňizi? Näme parnik? Nazar şagal. Ýaman kän bilýän ha sen. Seni bilýän lekin indikiyle çykmarsın sen. Men sana aýdyn. Indikiyle çykmarsın. Kän gidýän sen. Nesip bolsa az kaldy men günüm. Men sen suratlaryny çykarjak, dagoworlaryny çykarjak. Serdar Süplük senem, Nazar şagal senem. Adamlaryňça öldüren gyzlaryňyza. Nazar şagal. Düşünme. O üýüni işletdiren erheleleri olaram çykarjak hala. Olaram götünden aşıp başladı. Daçaňda ahranikler bara erhele. Olaram götünden aşıp başladı. Olaram maşinistler gitip başladı. Men plançan ilini işleýän dip oglanyň adamlar semýanyň puluny alyp başapdyr. Ýurtdaşynyň geçip berjek dip. Oňa maýdy, götüni gıssın. Götüni gıssın. Ne edip yaşayanız bilemem o meseleleri. Reis bir ruhsat olsa, Murmut. Russiýada döwlet men arada bir haýyş etdim, şonu gyzyklanıp görýän diýipdik. Şonu biljekdim, ýadyňa düşýän bolsa, Russiýanyň baş prokurory gelipdi. Soňundan habar bolmady, şonu gyzyklanjak diýipdi. Soradyk. Hiç eli adatdan naşary bir ýagdaý ýok. Türkmenistan'daki Berdimuhamedowlar diktaturasy haram tohum tutuşluğuna Putin'in öňünde ommalya. Ondan şol ommalysyny
resmi ýagdaýa getirýärler. Kagda dökmeli, kagda geçirmeli köp zatlar. Ondan şol öz topar bilen gelip şo kagda geçirmeli zatlaň şol zatlar bilen malaşykly şo taýda maslahat edip şolara belki duýduruş bermeli, duýduruş ýerine duýduruş berip düzeltmeli ýerlerini düzeltmeli ýa-da formaty şu formatda taýýarlaň. Öz boyun egişiňizi, gullukçylygyňyzy, taýynlygyňyzy diýip şo kanuny proseduralar bilen malaşykly edilmeli, kimkäs işler zatlar ba şu götürençilik bilen kanuna geçirilmeli, kanunlaşdyrylmaly, kanuny ýaly görkenmeli ýerlerine zatlaryny, şol jikmejikleri, käbir şolar ýaly zatlary maslahat etmek, düzeltdirmek, ütgötdirmek, urukdurmak üçin geldi diýip şolar ýaly bize aýdylan maglumat şol. Rusya galanda bilenmek. Mene bizar menem seretdim şonu kuşkudan geçen gaz ýerine gelende narkotikli gelýär diýip menem eşitdim diýe. Şoňa inanmadym. Çynmy şol risk diýip soraýar. Aytyp duna men aytyp buna ma fakt gelipdi. Fakt gelipdi bana. Men bu sistemaň içinde bu kirli sistemaň içinde yürüdüm, gözümden gördüm o kirli sistemany. Milyon pullary gördüm. Endi çıkyp aýdýarlar o internet, YouTube'a çıkyp aýdýarlar. Falanca pul uğurlapdyr, falanca pul uğurlatypdyr diýerler. 2008'de başda 2011-nji ýylda Türkmenistan pulu Türkiýeге satylýardy. 2011-nji ýyl satyl başlady Türkiýede Türkmen pulu. 2016-njy ýyly açyk hemme kim et başlady soňunda. 2011-nji ýylda. O soňunda o wagon näme etdiler. Ondan öňçe wagonlar gidenler hiç kim aýdanywa, gurranywa. 2011-nji ýylda giden wagonlar pullary aýdanoklara. Şolar men gözüm bilen gördüm şo wagonly pullary. Menem gördüm. Türkler fabriň içine getirip näme edipdirler? Getirip görkezdiler şolar ýaly biz jurnalist hawara soğulamsyň. Men anlamadım doğrudan şeylem diýip bir aýtdy diýdi men dedi. Bir tanışymyz zatlarla meşgullanýar. Gideli, göreli, çay içmäge barar saat diýip bardyk, zat etdik. Ondan o turizm bilen meşgullanýan birdi ondan. Antalya'da. O dağ ýaly. Biz seni geteydik ýa-da, ha? Hemme ýerde. Maýdym bu kirli sistema içinde pon içinde yurdum bulan, içinde yurdum men. Kimin näme işleşýär? Ýa-da. Ben en sonunda Azerbaycan'la Türkmenistan'dan pul alıp gitip gatna başladı paromda. Azerbaycan'dan pul alıp qaytardılar. Azerbaycan oğlanları Türkmenistan'a varıp dolar bölüklep Türkmen pulunu alıp paromdan Türkiye'ye gidip satıyordular. Azerbaycan oğlu adamları. Ana o sistemi işlediler. Mesela diyeyim. Bizim Türkmen pulu var ya, da kendir hem kendir Türkiye'de. Antalya'da şol ýere gelende gawatdaşmanyrsa ýolly ýyzy. Menime köp gelýän Antalya'da. Sen tanımardyň, men seni tanımardım. Men Türkmenistan'da o işlere içindeydim. Kaç şehre gitişineçe. Sen onu köýüne galtamanlardan mı? Küçük ya, köýüne derler küçük. Bana endi çıkıp aýdýarlar, falan ýere gitmiş, falan diýerler da, fırasak. Men şu adam çıkmardım, doğurmadym da. Men şerdarına soňky eden işi serdim. Men şu adam sus ýurardym. Serdarın eden işine kaharım geldi. Näme gitti de hacca gidip öçe gunasyny ýüjek boldy. Şoň abidindeydi bana da. O haramxoryň duruşuna, gyýdlary, näçe sevmeleri ýakdy, öldürdi.
Semira pozdu. Indi gelip gelemde hacı bolacak bolýar. O näle bolýar? O näle sen duruşuna kan horsun Näme üçin ya. Serdaryň oýnatgylary aktivist bolýar, opozisiýa bolýar-da näme üçin Serdar hacı bolmasyn? He? Ýa-da garakçyaly syýasy küntüler, malaka soslar, kançytalar, hamala halkyň bähbidine göreşýän ýaly, hakykat üçin göreşýän ýaly watana, halka, hakykata garşy hüjüm edýärler. Onuň Serdaryň özüni hacı ýaly görkezmegi ol adaty ýagdaýa. Düşünükle. Düşünükle de men olar bilen o oýnatgylaryny men işmiyor. Keçeşek, ulaşakdan nemime ne öğrenýärdi? O gepin doğru. Kakası men bilýän de men şikayet mende doğru aýdyn da. Egen utanýan işte. Ýuwaş jemlälimi? Böyle jemlälam. Soňky sözlerimi Canın sağ olsun. Hemen sen yolun açık olsun. Allah fenasını saklasın seni. Hem Türkmen halkımıza can sağ olsun. Allah fenasını saklasın. Allah güç kuvvet versin. Ne diýär? Başımıza geldi. Bir bela indiki gelecek belanı Allah özü korusun bizleri. Adam satmaňlar. Satarsyňyz iyi soňda özüňiz satyl gidersiňiz onda. Waraç kelen şeýdiňler. 4 günlük wagtyňyz galdy hemmamyzdan 4 günlük Türkiýede. 4 gün galdy. Bundan keň alma wagtyňyz. Hemme türkmen halkynyň güni şu. Şoğa kaldyk. Şu wagtda Russiýa üçin wizasiz etipdi Türkiýe. Türkmen halky üçin Russiýa uçuşma vizasız. Russiýa kabul etdi Türkmenler kabul etdi. Bara buna kelli işläp durlar. Russiýadan soň başga ýere çykyp bilmeýän. Diňe bir ýurt Türkmenistandan çykyp bilýän. Gara bizim Türkmenlere kelletnet bulaştırıp tupik etikalar. Tupik de Russiýa gitdim mi? Abrat ýoluň ýok. Hiç ýurda çykyp bilmeýän. Türkiýede ýoluň ýapyk, viza gerek. Hava bir ýoluň Türkmenistan bardy. Russiýa gitseň soň iziň abratny. Başga ýerde gitip bilmeýän Russiýadan. Hiç ýurda çykyp bilmeýän. Ana. Bu sistemany hem edipdiler, gowa bulaşdyrdylar. Jany sağ bolsun, o da sağman gitkel. Sesin gelmiyor. Oklowlu girdiler kapıdan içeri. Belli gözün bir tur gözün ona serestu. Ola sağ goşada. Kameranın önüne çıktık ya oklow gelemesin dip. Ama. Karizma çılık çekayet etsinler, çılık ataymasınlar deyip şondan da var. Mehriman doğanlı şey durhayadır. Şu mene bizar uğurdat yazdı. Yani şunu neme deyin. Oyun ondan son cemlers. Ama minne görünen ok yine görünmüyor. Näme diýär ýalňyş mı ýa-da häzir bolmady. Pormaz berýär. Ýalňyş bolsa iskra wizasız kabul edýän däldir. Men habarlaşýan karantinada galan nizalary dogan watandaşlarymyzy tutup uğradyp durlar diýe. Awa şeýle bolmagy mümkindir. Çok ileride havarım yok.
Häzir men doňýa sistema şoň üçin merkez 2 milyon golay adam, 2 milyon golay adam diye yurttaşyna tır olur şu wagt işten daşary kıynan bolsa syýasaty öz aralarına alyp barmalydyr. Eger şonu başarsalar galany ansapdyr diye atdy dogry. Taýja bol. Russiýa döwlet Rossiýanyň baş prokurory bize geleniň sebebi bize watany goramaly ýaraglar Owan talibanlaryndan çykypdyr. Şonu haýyş edipdim. Sana mümkün riskin habary bar. Onu biz öňkü efirlerimizde gepleşiklerimizde bir näçe gerek aýdyp gaýtalak geçemsem, şol urlady gaýtalap oturmalyk o tema girmedik. Russiýa şolar ýalaky. Şoň üçin mehmandy onlar şuňky efirimiz şondan ibarat. Indiki hepde geljek hepde belki soňky hepde men bilemok komendorowka iş tapary ine heli nemedir, näçe çok näçeker näýe bolar bilemok. Şoňa görä netip burada ýene didarlaşar. Şoňa çenne Allah ýarymyz bolsun. Gysgaly bir habar, gysgaly bir näme bolmaz diýip umyt edýän sebäbim ýetişip bilmeýän. Awa şoň üçin ýeneki efir duşluklarymyzda çenne köp sag bolun mehmanda onlar. Allah ýarymyz bolsun, tamaman alın. Biz hemişe sizin ýanyňyzda bilmek. Bu aýdylýan, edilýän ýalan propagandalara, tohum tizi bilen, doğan garnaşı bilen rejimiň has güýçlenmegine, has metrigemeğine, baýamagyna hyzmat etýän daşary ýurtlarda da özüne aktivist diýdiren bolýan bu samsyjak bu satançylaryň ağlarına düşmersiňiz ölüňizi, allatmarsyňyz, oýnatmarsyňyz diýip umyt edýän. Oýnatgy bolmarsyňyz diýip umyt edýän. Şol ýanky zyňyny çöpdigi garapjy ýaly. Awa. Alan özüňiz bilýäňiz. Bütün tanamasa tanar ýaly edýät. Awa. Şoň üçin köp çagurun döwlet risk mehman illeşler. Hemen Allah penatynda saklasyn, geceňiz rahat bolsun, ýa-da ol garaja bolan sendir. Mehmanda onlar ýene kefir duşluklarynda çenne goşta bolun. Allah ýarymyz bolsun. Ýene bir ibaram däl bir näçe. Awa döwlet ağa gözüň görmän ýap efir diýe. Haýyş etdim öňe göreli. Häzir ýapjak sebäbi sistema doň başlady. Risk birin milli mandalama şu wagtdan tatylýar. Turdiýe. Bormun bolan Türkmenistan Merkez Bankynyň o şartlary bilen getirip berýärler diýe gatdy dogry. Nikeverlerde görüşýänçäk sawalum diýe taýsy ömrüňde bolan riskden çykma. Köp sawalum mehmanlar, ýagşy habarlar bilen, ýagşy umytlar bilen köp sanly watandaşlarymyzyň problemalaryna çözgü tapyp gelir. Köp maşgalany, köp watandaşymyzy begenlerek diýip umyt edýär. Şu iş taparymyzyň, maslahatlarymyzyň, ýöňeklerimyzyň netijesinde Allah'tan awa köp sawalum ýagşy dileýlerini umytlaryňyz hemmet kabul bolsun. Allah'ın dergahynda hoşta bolun. Ýene-ki efir duşluklarynda çendim.